Assalamu alaikum hormatly vatandaşlar. İlki bilen men size yetip gelen täze ýyl bayramyňyz bilen gyzgyn kutlaýarym. Bugünkü bu Zoom'da jemlenişmegimiziň esasy, maksadymız, ýagny ähli umumy insan haklary deklarasiýasy meselesinde şo temada Zoom etmäni özümüz maslahat bildik, haýyş etdik prawozащитниклere. Siz hem gatnaşyň, ýalňyşan ýerimizde bize dyngy berersiňiz, ana şu taýda ýalňyş aýtdyň ýa şu pikirim bilen olaşamak dip düzeliş berersiňiz dip haýyş etdik. Sag bolsun aýtdym, gatnaşyp otyrlar. Umuman aýdylanda hormatly watandaşlar, her bir döwletiň öz baýdagy, gerbi, giyimine baş tutany, käbir döwletlerde, padşalyk döwletlerde padşa, imperiýalarda imperator diýe, kanslerler, prezidentler boluşýaly. Her bir döwletiňe öz konstitusiýasy bar. Ýagny öz raýatynyň hak hukugyny goraýan konstitusiýasy bar. Indi şol konstitusiýa nireden gelip çykýar? Nireden alınýar? Belki käbir watandaşlar pikir etgendir, hökümet öz islegine göre, öz peýdasyna göre şeýle kanunlar girizýändir. O ene şunam siz berjaý etmeli dip, konstitusiýada haklaryňyz şular dip, bul hökümetiň galamynyň aşagyndan çykan temalardır dip belki pikir etýänler bardyr. Ýok watandaşlar, beýle däl. İslendik, yer yüzünün, islendik bir döwletiniň konstitusiýasynyň esasında ähli umumy insan haklary deklarasiýasy bar. Göz başyny şo taýdan alyp gaýtdy. Ýagny konstitusiýanyň atasy diýsek hem ýalňyşmaz. Indi bul deklarasiýa, ähli umumy halk deklarasiýasy 1948-nji ýylda 10-njy dekabrda Fransada Paris şäherinde şol kabul edildi. Indi pikir edip görüň. 1948-nji ýyl 10-njy dekabr. Şo deklarasiýa kitaby türkmen dilinde, inanmarsyňyz watandaşlar, 2023-nji ýylyň 19-njy aprelinde çap edildi. Türkmen diline kitap görünüşünde. Gen görmeldel bize öğrenişiptirsem, baştaki sahypasynda elbette Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň portreti var, yani suraty var. Emma soragam yüze çykýar, bu Serdar Berdimuhammedowyň bu deklarasiýa 48-nji ýylda kabul edilen deklarasiýa näme dakyl bar gadýan. Soragam yüze çykýar. Bolýa bul aýry mesele. Indi 1948-nji ýyldan 2023-nji ýyla çenli wagt aralygyny hasaplasak 75 ýyl. Indi sonra göze çykýar. 75 ýylyň içinde Türkmen hökümeti her bir adamyň dünýä ýüzünde, dünýä kanunlarynda şuňal haklarynyň barlygyny bildirmäni islemedimi ýa-da bu zatlar hökümetiň geleňsizligimi? Bu soraga kommentariýada her kim öz pikirini ýazar dip umyd etdim. 2023-nji ýylyň 19-njy aprelinde türkmen diline terjime edilip çap edildi. Indi men öz pikirimi şu taýda aýdyp geçesim geldi. Ýalňyşmaýan bolsam, dünýä guramalarının basışlary bilen, näme sizde şul nemeler bilen halk tanıştyrylmaýa zat dip gepden gaçmak üçin de, kritikadan gaçmak üçin bizem çap etdik, bizem şul işleri amala aşyrýas, bizem dünýä standartyndaky kanunlara, konvensiýalara, kabul edilen kararlara bizem hormat goýýas, seredin diýen ýaly gözboýakçylyk görnüşinde kabul edendir dip, bul meniň öz pikirim, men şeýle pikir etdim. Indi yankı deklarasiýaga aýdyp gelsek, bütün dünýä ähli umumy insan haklary deklarasiýasy. Всеобщая декларация по правам человека diýip rus dilinde. Şeýle ýazsaňyz, YouTube'da da görüp bilersiňiz, hat görnüşinde de, tekst görnüşinde de şeýle videolar gatken, internet platformasynda görüp bilersiňiz. Indi deklarasiýada nämeler diýilýär? Şo ýerde her bir adamyň hak hukugy giňişleýini aýdylýar. Misal üçin, zähmet meselesinde. Şu zähmet çekýän adamyň otpuska hakynyň barlygy, iş sagadynyň oňaýly bolmalydygyny, zähmet şertleriniň, zähmet çekýän işiniň çenden aşy adam güýjüne bap gelmeýän agyr ýagdaýda bolmaly däldigi barady. Nikah meselesinde kämillik ýaşyna ýetenden soň gelip çykyşyna rasowy razniца diýdi. Bizde hususan da şu türkmen milletinde kän gawat geldi. Bağışlan velin ol tekellerden, ol ersarlardan, ollardan ene bir zat. Hatta şu zatların ömrüne alınıp, şu nemede yazılan, deklarasiyada görkezilen. Ondan başka, erkin seyahat etmek boyunca, Türkmenistan häzirki gece gündizde, şu mesele, Türkmen halkı umuman, şu mesele bilen katı çınlakay çakmışıp dur. Erkin seyahat etmek mümkinçiligi, hökümet tarafından mümkin bolduğuça çäklendirilen, başarıp bildiğinden çäklendirilme girizlen. Şu deklarasiyada aýdylyp geçildi. Erkin seyahat barada.
insan mertebesi var arada. Her bir adam diye erkin diye azatlıkta doğulandır deyip. Şu başı sondan başlanıyor. Adamın öz pikirini aydıp bilmeyi meselesi boyunca hatta men şu kanun Türkmenistan konstitusiyasının 42. maddesine hatta yerleştirilen. Şu arada yeniden aydırlıyor. Ondan başka da halkın isteğine göre diye hükümet diye karar almalıdır diyen şeyle bölümü de var. Şimdi men Nomirzade hazır anık yadıma düşenek şeyle bölümleri de var. Şimdi misal alalım. Türkmenistan ile Türkiye'nin arasında vizavi rejim girizildi. Türkmen hükümetinin hayışı esasında. Halktan sonra oldu mu? Ama deklarasiya halkın isteğine göre hakimiyette kanun çıkarmalı, şunu kabul etmeli diye. Halk isteyemiş onu. İn olmanda uzağa gidip oturmalı, yakında entek. Yakın zamanda pandemiye olup geçinde neçe bizim vatandaşlarımız Türkiye topraklarında, daşarı yurtta caylanmalı oldu. Şu zatları göz önünde tutup, in olmanda şu doğanın, karındaşının, çağasının, ya ecesinin, kakasının mazarını arkayın barıp gelsin, in olmanda deyip, in olmanda şunu düşünmelidirler. Halkın isteğinin barlığını. Yok, getirdiler, vize girizdiler. Demek, Türkmen hükümeti dünya deklarasiyasına karşı geliyor. O vatandaşlar şu deklaratsiyanın meseleleri boyunca egindeşlerimize ayarlandı. O söz gezeyen Ahmet Ağa'dan başlayalı. Ahmet Ağa, aydım şu deklarasiya barada näme bilgileriniz var, näme fikirleriniz var, dinleyiz. Статья первая. Все люди рождаются свободными и равными в своем достоинстве и правах. Они наделены разумом, совестью и должны поступать в отношении друг друга в духе братства. Здесь в первой статье говорится о том, что от рождения все люди равны, независимо от сословия, расы, национальности или каких-то других принадлежностей и должны относиться друг к другу в духе братства. То есть никто не должен ущемлять права другого человека или свободы. Никто не имеет права отбирать у кого-то права или нарушать его права или свободы. И, как говорится, твоя свобода заканчивается там, где начинается свобода другого человека. В отношении Туркменистана эта статья, можно сказать, почти полностью не работает, потому что свободы и права людей нарушаются, и нарушаются именно правительством Туркменистана, что не соответствует первой статье этой декларации. Статья вторая. Каждый человек должен обладать всеми правами и свободами, провозглашенными настоящей декларацией. Без какого бы то ни было различия, как в отношении расы, цвета кожи, пола, языка, религии, политических или иных убеждений, национального или социального происхождения, имущественного, сословного или иного положения. Кроме того, не должно проводиться никакого различия на основе политического, правового или международного статуса страны или территории, которой человек принадлежит, независимо от того, является ли эта территория независимой, подопечной, не самоуправляющейся или как-либо иначе ограниченной в своем суверенитете. Во второй статье говорится, что каждый человек обладает всеми правами и свободами, независимо с какой он страны, в какой стране пребывает, зависимая ли эта страна или свободная политически, и по другим каким-либо причинам. То есть на данном примере, на примере данной статьи я хочу отметить положение туркменистанцев, скажем, в Турции. Мы приехали из авторитарной диктаторской страны и приехали в страну демократическую, то есть Турцию. И здесь, по второй статье этой декларации, мы имеем право на полную свободу и защиту своих прав на основе этой декларации. И здесь к нам должны применяться все законы справедливости, все права и свободы, основанные на второй статье этой декларации. И туркменистанцы в данном случае, я привожу пример, они должны быть защищены второй статьей декларации в отношении своих прав и свобод. Köp sağ olun Ahmet Ağa. O, eşten olsanız vatandaşlar, yani Ahmet Ağa'nın aytıp geçen maddelerinde, yani Rus dilinde aytdı. O, her bir adam da doğulanda diye erkin öz ihtiyarı doğulu. Erkin pikir etmene hakkı var. Ama iş yüzünde görüyoruz. Türkmenistan'da yok. Qadağan, dolanak, o barışma, koşulma, o basışlar ediliyor. Eğer adamın öz erkin pikiri siyasata kapma karşı gelen olsa, o kardeşlerine, dostlarına o basış ediliyor.
Görüşüňiz ýaly. Manyň bir sözü bar, gyjagym diýe, sen gyjagym näme diýe, sen näme diýeň diýişi ýaly. Deklarasiýanyň kanunlarynda bir zat ýazylan, emma iş ýüzünde gapma garşylykly zatlary görýäs. O endi söz gezegini Bahar Gülgelneçe bereli. Bahar Gülgelneçe diňleýäs. Siz hem aýtsaňyz öz pikirlerinizi. Salam mähriban illäçler. Men häzir size Adam hukuklarynyň ähli umumy jarnamasynyň 3-nji, 5-nji we ýene bir iki sany maddasy bilen tanyşdyrmak isleýärim. Adam hukuklarynyň ähli umumy jarnamasynyň 3-nji maddasynda şeýle diýilýär. Her bir adamyň ýaşamaga, azatlygy we şahsy eldegirilmesizligi hukuky bardyr. Bärden biz näme düşünýäris? Her bir adam ýaşamaga, azatlyga we şahsy eldegirilmesizligi hukuky bardyr. Men bir näçe misaly Türkmenistandan getirmek isleýärim. Şu günlerde sosial mediada gezýän bir video bar. Bir ýaş oglan häkimetler, çynanyklар tarapyndan öldürilip, maşgalasyna gaýtarylyp berilipdir. Şeýle bir zat aýdasym gelýär, şol köçede gidip ýören gedaý bolsun, ýa-da ogry bolsun, şol oglanyň ýaşamaga, öz azatlygyna, şahsy eldegirilmesizligine hukuky bardy. Türkmen häkimetleri bunu soraga çagyrýarlar. Ondan soňra 3 günden soňra maşgalasyna jam edip, gelin ogluňyzyň jesedini alyp gidin diýip habar berýärler. Şaýatlyk eden videomuza görä şunýalak ýagdaý ýüze çykypdyr. Türkmen häkimetleriniň böyle kemsitmelerini, aýylganç adamlara garşy aýylganç edýän hereketlerini biz ýyllardyr şaýat bolup gelýäs. Bunun biri Azatlyk radiosynyň jurnalisti Ogul Sapar Muradowa. 2006-njy ýylda aýylgan şekilde Türkmen häkimetleri tarapyndan öldürilip, jesedi gaýtarylyp berilýär maşgalasyna. Şol aýal näme etdi mysal üçin? Näme etdi? Türkmen häkimlerine garşy diňe öz hak hukugyny talap etdi. Diňe adamlaryň gözüni açmak isledi. Diňe ýurduň içinde bolup geçen adalatsızlygy gurrun vermek isledi. Başka hiç ile eden yamanlygy ýok şol aýalyň. Emma häkimetler özlerine garşy çykyş edýän ähli insanlara edip boljak iň aýylganç dulumlary edýärler. Şeýdip adamlaryň elinden hak hukuklaryny, ýaşamak hukuklaryny alýarlar. Eldegirilmesizlik barada hiç ile gurrun ýok. 5-nji maddada da hiç kim gynamalara ýa-da rehimsiz adamkärçiliksiz ýa-da mertebesini kemsedýän garaýşa we ceza sezewar edilmeli däldir diýilip aýdyp geçilýär. Muňa mysal üçin aktivistler, şu wagtky döwrüň aktivistleri we olary diýeri görkezin kampaniýasyna giren, ýitip giden adamlar 21 ýyl geçdi üstünden, emma entägem şolar hakda hiç ýyly habary ýok. Şu wagtky döwürdäki soňky prezident Serdar Berdimuhamedowyň döwrüne, ondan öň Berdimuhamed Gurbangulyев, ondan öň Sapar Murat Niýazow döwrünäki ýitip giden aktivistler, opozisiýonерler, şolardan hiç ýyly habar ýok henize çenni. Olary hiç ýyly anyk bir garalama bolmadan ýa-da anyk garalama bolsa-da ýalandan garalamalar bilen türmelere bassylar. Ondan soň hiç ýyly habar alyp bilenok. Ýakynlary, garnaşlary, dostýarlary, Türkmen häkimetleriniň tutsawlykda saklanýan adamlar hakda köp ýyllaryň dowamynda maglumat bermezligi jenaýatdyr. Tutsawlykda saklanan adamlaryň maşgalalaryna dürli wakalar bolup geçdi. Olar öýli işikli çagaly boldylar we tutsawlaryň öz ýakynlaryna deýişli wakalar barada habar almagy we özleri hakda da habar bermäge kanun boýunça haklary bardy. Emma bu wakadan soňra Türkmen häkimeti basyşy hasam güýçlendirýär. Öňkü prezident, soňra 2-nji we hatda 3-nji prezidentden soňam üýtgän ýagdaý bolmady. Gaýtam tersine Türkmen hökümetine garşy çykan aktivistler, opozisiýonерler hem güýçli basyş altynda bolup, ençemesi tutsaw edildi. Olaryň ykbalyndan hem hiç ýyly habar ýok häli häzire çenni. Bul hem ýene de bir gezek Türkmen häkimetleriniň 5-nji maddanyň garşylyklary hiç kim gynamalara ýa-da rehimsiz adamkärçiliksiz mertebesini kemsedýän garaýşa we ceza sezewar edilmeli däldir diýilmäne garamazdan tersine gynamalara rehimsiz adamkärçiliksiz mertebesini kemsedýän garaýşa we ceza sezewar edýärler. Ýene de jarnamanyň 20-nji maddasynda şeýle diýilýär. Her bir adamyň parahat ýygnaklary we birleşmelere gatnaşmaga hukugy bardyr.
Ştaýda protestler we nägilelikler derneklere agza bolmak üstüne basyp geçen protestlere gatnaşmak we netije hakyna gysgaçyk görünmek geçetilmeli. Ýene de aýtjak zatlan şu jarnamanyň Türkmenistanda nähili alyp barlyşy barada. Özüňiz bilýäňiz, Türkmenistan diktator rejimi döwleti bolan üçin bizim köp raýatlarymyz daşary ýurtlarda birazajam bolsa öz seslerini eşdirip bilýärler. Türkmenistanyň içinde şeýle ýygnaklar ýa-da protestler etmek düýbünden mümkinçiligi ýok. Bolaýsa da hani biri bir zada garşylyk görkezesi gelýär ýa-da bir sesini çykarasy gelýär. Bunu tohum tijin bilen ýok etdiler aňarda. Şuňalaka türkmen häkimiýetleriniň ýalaka etdileri her bir ses çıkaran raýaty, hakyny talap eden raýaty dogan garyndaşlary bilen basyş altynda tutup başlaýarlar. Gynamalara sezawar edýärler, türmä basýarlar we şoňa meňzeşler. Şonuň üçin türkmen raýatlarynyň köpüsi birazajam bolsa dama kölwalar diýen ýalaka daşary ýurtlarda hereketleri ýerine ýetirmek isleýärler. We şeýle ýagdaýlarda da ýöne daşary ýurtlarda da bir başa bar ýa diýip biljekler. Sebäbi özüňiz bilýäňiz, Türkiýede bolup geçen zatlary soňky döwürlerde Türkiýede Türkmenistan bilen hyzmatdaşlyk edýär diýen pikirler hasam dogry bolup başlady. Mukabi pikir edýän näçe aktivistlerimiziň tutulup ýurda uğradylandan çen tutdum. Bu hyzmatdaşlyk meselesi dogry mukabi pikir edýän. Birleşmelere gatnaşmak. Özüňiz bilýäňiz, daşary ýurtlarda bir küçüledek dernek gurmak meselesi boldy. Gurulýan derneklere türkmen raýatlary ýa-da aktivistler çekinip agza bolýarlar. Ýogsa şol ütköşük çekiner ýalyk zadam däl. Ol bir awry daşary ýurtda bir dernek açyp, şeýle bir gurama döredip, şeýle bir işler alyp barmak o bir awryly zat. Emma türkmen häkimiýetleri näme üçindir daşary ýurtlarda türkmen raýatlarynyň birleşmesinden, iki adamyň birleşip bir iş etmeginden gaterwet gorkýarlar. Şonuň üçin hep dernek açylanda bir ýygnaklar bolanda hemişe gadagançylyk girizýärler. Ýa-da şo ýygnaklary bozmak üçin, dernekleri ýapmak üçin elinden gelen hemme zady edýärler, raýatlaryň arasyna agzalyk berýärler, söwüşdirýärler bir-birleri bilen. Garaz şo bolan ýygnaklary, dernekleri, guromalary ýapmak üçin güç elinlerine, güýçlerini gaýgyrman hereket edýärler. Oň netijesinde de raýatlar ýuwaş-ýuwaş gorkup başlaýarlar şeýle guromalara gatnaşmany, birleşmelere gatnaşmany. Ýogsam ol şeýle bir gorkunçly adam däl. Her bir adamyň parahat ýygnaga birleşmelere gatnaşmany hukugy bar. Her bir adam aslında şu ahly jarnamadaky maddalary okap öwrense bilseler, öz hak hukuklaryny talap etseler, şu wagtky durmuş hasam birazajyk aňsatlaşar mukady pikir edýän. We nesihat berýän her bir adam şu konstitusiýany okap öwrenmese gaty peýdaly zatlar ba we şu gorkudan, çekinmeklikden ýa-da basyşlardan üstün gelip biljeklerini bilmeleri gerek. Gaty dogry aýtdyňyz, Bahar Gülgenece, mine hususan da 20-nji maddada her bir adamyň parahat ýygnaklara we birleşmelere gatnaşmak hukugy bar diýip. Şu insan hakları Dünya Deklarasiýasynda şeýle hukuk berilen. Indi ana aktivistler, egindeşlerim ýygy-ýygydan efir açýas. Köp adam nickname, ýagny ýasama at bilen şo efire gatnaşsa, köp adam öz at familiýasy bilen gelip şu ýerde yorum, Türkçe lawaýdan yorum, ýagny tesvir, kommentariýa ýazýarlar. O misal üçin şu taýda diyelim tema Türkmenistanyň ekonomikasy barada ýa daşary ýurda erkin seýahat etmek barada. Umuman göwnüne makul temada siziň aýtýanyňyz dogry, goldaýan zat diýilen kommentariýa ýazylsa, o Türkmenistanyň milli howpsuzlyk we ministrliginiň işgärleri hakyna tutma, ştatnyň işgärleri şol ýanky adamy anyklap, şonuň öýüne basyş etdiler. Ne ogluňyz bolsa ogluňyz, gyzyňyz bolsa gyzyňyz. Şuňal adamlaryň o internet ulamlaryna girip o döwlete garşy propaganda ýöretýärdi. O biz gatykän duçar bolduk şoňa. Şoňal dip nemedenlerine bir ýazanym iki söz diýe, o goldaýan dogry aýtýaňyz diýen sözüm üçin o öýe bardylar Türkmenistanda dip. O kän adamlar habarlaşdy. Diýmek bu taýda
bütün dünya insan hakları deklarasyasını hükümet bozuyor mu? Ya da adat rayet bozuyor mu? Vatandaşlar fikirlenip görün. Ondan başka. Hiç kim de mecburi ýagdaýda bir gurama ya bir birleşme diye mecburi ýagdaýda o şeýle goşup bolmaýar, goşmana hak yok dip. Şoň ýaly dip sözler geçe insan hakları deklarasyasynda, emma biz praktikada kän gördük. Ýadyňyzda bolsa pandemiýa döwründe ýollar ýapyk, o türkmen halky aglaba bölegi başarsa o ýurduny öz öý ojagyna dolanyp barjak. Hatda şunýaly oýunlar oýnaldy. Bolýar. Sana bilet kömek edeli ya pasport nemen kömek edeli. Yöne sen aktivistler efir etkendir. Girde şolara karşı zat yazıptır. Screenshotlarını almalı. Şu yerde şunu yazdım, şu yerde şunu yazdım. Oğa sövgündüm, zat ettim. Delil hükmünde görkezmeli. Oğa. Bu mecburluk değil mi? Adamın ağrılı nokadını tapıp, uviзвимые точка deyirler Rusçada. O ağrılı nokadını tapıp, şu nokadına basıp, öz behvedine iş bitirmek, bu kanun bozmak değil mi Türkmenistan hükümeti? Bugünkü gün yok biz etmedigim diyersiniz belki. Boynunuza dalmarsınız. Ama hakikatte iş yüzünde kâni oldu böyle ýagdaýlar. Ama öýüne gidenler ya dokument meselesinde ya Türkmenistan'dan getirilmeli bir dokument olandı biz kömek edeli. Yöne sizden bize kömek edin. Şu aktivistler çıkı o efirine barıp yazıp dursanız bolýar, gürlemeseňiz hem meňli. Edildi şoň ýaly işler. Bu mecburluk bilen dıkmak değil mi? Onda bu insan hakları deklarasyasındaki kanun demek Türkmen hükümetine değişil del diyen karara gelip bilye sonda. Biliyor ne bir Ruslar ayta pakazokha dip. Görkezmes bak. Ne bar mı bar. O bizde de çap edildi şu kitap o. Halka eli yeterli oldu. Dine şoň üçin. Ama içinde görkezlen kanunlar, maddeler, talaplar birinci nowatda hükümet tarafından, Türkmenistan'ın hakimiyeti tarafından bozulmuyor. Adat raýat tarafından bozulmuyor. Bu gözboýakçylyklar kaçana çeli dowam etmeli. 21-nji asyrda ýaşapýarys. Bu leýeçilikden feodalizmden bireyem çykdyk. Hagaz ýüzünde bir zat, praktikada başka bir zat görýäs. O vatandaşlar söz gezegini Zarina Ahtiamowa geçirin. Zarina Ahtiamowa aýda berin, dinleýäs. Здравствуйте. Мы как знаем, что у нас в Туркменистане, как мои друзья только что сказали, что у нас прав нету. Если когда мы требуем права свои, законы, конституции, там все написано по законам, статьи есть. Мы когда требуем, нас сажают в тюрьму, забирают или там воруют просто-напросто. Могут с других стран вот так взять и украсть человека, даже не зная, куда он попал, что попал. Как вы знаете, законов нету, действительно. Даже вот, например, мы свои законы требуем, свои права. На нас тоже как нападают, на родителей, на детей, чтобы нам заткнуть рты. Я хотела бы прочитать несколько статей, которые у нас по законам должны наше правительство этим законам подчиняться и не мучить людей. Никто не может быть подвергнут произвольному аресту, задержанию или изгнанию. Это как раз находится к активистам, которые требуют свои права. Не только активисты, к людям, которые люди требуют права, они тоже сходятся и в самом Туркменистане, они сажаются в тюрьму. Их просто пугают. Родители также, родственников пугают. 6-я статья. Каждый человек, где бы он ни находился, имеет право на признание его правообъективности. 13-я статья. Каждый человек имеет право свободно передвигаться и выбирать себе место жительства в пределах каждого государства. Каждый человек имеет право покидать любую страну, включая свою собственную, и возвращаться обратно же на родину. Это означает, что каждый человек, когда захочет, может свободно уезжать и возвращаться обратно же на родину. Но у нас этих нету. Если человек уехал, у них они, как вам сказать, визовую систему делают, или там залетами нужны, очень которые дорогие, билеты, не могут возвратиться на родину, которых не хватает денег, они могут остаться здесь. Документации нету, которые они ничего не делают, которые должны власти помогать всем народу. 15-я статья. Каждый человек имеет право на гражданство. Никто не может быть произвольно лишен своего личного гражданства. Но наши туркменские власти, они могут также, несмотря на статьи, они могут все сделать и издеваться над людьми. Поэтому, чтобы люди не боялись,
каждой статьи все знали, здесь даже в Конституции все написано. Пусть изучают и требуют свои права. Спасибо. Köp köp sağ olun aydan görüňleriniz üçin. Owa indi şu taýda görüşüňiz ýaly her kim başardygymyzdan owa size görüň berdik siziň dikkatyňyza diňe bu aktivistler haçan o bir zat aýdarka biz hem şondan bir zat öwrenerkäk diýip garaşmaň watandaşlar o eliňizde telefon bardyr, owa kompýuter bardyr, internetden peýdalanmana Türkmenistanyň içine seredende mümkinçiligimiz has uly girin, öwrenin, okan, kän wagtyňyzy alyp oturanak. Düşünmedik yerinize yazın kommentariyada biz başardığımızdan düşündüreli eğer has çalışırımlı sorular yüze çıkayan ýagdaýynda şol uğurda o spesialistlara hatta yüzlenip bileriz. Bizden halktan şuňaly kommentariýa geldi. Şu barada bir efir edeliň, giňişleýin düşündürüş beriň dep biz has praktikasy ýetik, tejribesi ýetik. Adamlara yüzlenip biz hökman suratda soragyňyza jogap bereriz. Hormatly watandaşlar, indi şunun bilen biz efirimizi jemleýäris. Ýene bir gezek ýetip gelen 2024-nji täze ýyl bayramymyz bilen gyzgyn we mähärli gutlaýaryn. Başta gaýdyşmaýaly watandaşlar, elimizde mümkinçilik bar. Okan, öwrenin, düşünmedik zadyňyzy ýazyn kommentariýada. Başardygymyzdan jogap bereriz. Ýene de efirlerde görüşýänçek, hoş sag bolun, hormatly watandaşlar.